Türkmenistan at we it bayramyny belledi. Davaralarda serdaryň öňe saýlanmagy häkimet çalşygynyň ýerki alamatlarymy. Türkmenistan ýurt boýunça dowam edýän it görgüleriniň arasyna at we it bayramlaryny belledi. Bayramçylyk sahnalaryna prezidentiň oglu Serdar Berdimuhammedow agdyklyk etdi. 25 aprelde Türkmenistanyň Alaway we Bedew bayramçylyklary resmi derejede bellenildi. Aşgabatyň halkara atçylyk we itçilik toplumlaryna bayramçylyk çäreleri şol sanyna at çapşyklary we it yarışlarının jemlerini ıglan etmek davaralary geçirildi. Davaralary prezidentiň oglu vice-premier Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda häkimetleriň köçelerde itleri garşy alyp barýan görüşiniň dowam edýändigini habar berýärler. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl at we it bayramçylygy münasibetli geçirilen davaralara prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gatnaşmady. Ýa-da bir hepde urak mundan ozal prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow ýok boldy. Türkmen däp desturlaryna görä merhumyň ýaz günleri geçýänçe onuň ýakyn howsarlary toý davaralara gatnaşmaýar. Bu ýyl at we it bayramlary münasibetli geçirilen davaralara prezidentiň öýdüne derek onuň oglu Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi. Toy bayram uldan tutuldy, at çapdyryldy, tans edildi. Bu aýdym sadyň sesi berentden ýanglandy. Mele goşum mele goş, yettirmesen yele goş. Anada çarar dolurum hey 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 hey, senin bilen bile goş hey hey hey. Anada çarar dolurum hey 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 hey, senin bilen bile goş. Çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap, çapatıma çap, çapatıma çap, çapatıma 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 çap. Serdar Berdimuhammedow at çapşyklarynyň ýeňijilerini we Alaway itleriniň arasyna geçirilen bäsleşigiň ýeňijilerini baýrak gowşurdy. Olaryň hataryna bir Alaway it ýeňilaw toglaw bilen syýlandy. Prezidentiň oglu itiň boýnuna medal dakdy. Serdar Berdimuhammedow fevralda vice-premier Gödewçilik palatasynyň başlygy wezipelerini bellenildi we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy boldy. Munyň ýa prezident oglu Serdary käbir hökümet ara düdümleriň ýol başçylygyna galy berdi. Halkara Türkmen alawaylary we Türkmen bedewleri birleşmeleriniň prezidenti wezipelerini belledi. Türkmenistanyň bir näçe güni bäri Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşýan şähereleri döwlet media serýişçileriniň baş temasyna urilýär. Adatça Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň habarlary gepleşigi esasan prezidentiň edýän işlerini geçirýän ýygnaklaryny, gol çekýän kararlaryny we beýleki işlerini gönükdirilýär. Ýöne Serdaryň bir näçe güni bäri döwlet mediasyna baş tema öwrülmegi synçylarda Türkmenistanyň häkimet çalşygynyň geçirilýän bolmagynyň ahmaldygy barada pikirleri döredýär. Ýekşenbe güni ýerden döwlet medeniýeti prezident Berdimuhammedowyň bayramçylyk münasibetli atşynaslary we itşynaslary bilen gutlaw hatyny çap etdi. Ol kakasynyň ölümi baradaky habarlardan soň eýýän bir hepdeden gowrak wagt bäri ekrana çykmaýar. Türkmenistanyň türkmen bedewleriniň we türkmen alawaýynyň wagty döwlet derejesine alınıp barlyar. Paýtagyt Aşgabatda türkmen alawaýynyň Ullakan heykeli dikildi. Ýöne döwlet derejesine göterilýän türkmen alawaýlary we bedewleri bayramçylyk sahnasyna şatlyk şowhundan we aýratyn gutlawlardan paý alýanmaly. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri şäherlerde itleriň görýän görgüleri barada habar berýärler. Türkmen häkimetleri ýa bir näçe ýyl bäri köçelerde ýykman itlere garşy görüş alyp barýarlar. Ýöne häkimetler hususan martdan bäri köçelerde itlere garşy görüşini güýçlendirdi. Köçelerde gezip ýören itleri hatda ýyly itleri köçelerden ýok etmeli diýip aýdýarlar. Öldürilen itleriň jesetleri wagty bilen ýygnalmaýar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä itlere garşy alınıp barýan görüşe çağalar hem şaýat bolýar. Adamlar ýitirmedilen itleri barada polisiýadan haraý soramaga çekinýär. Ýöne kömek soran halatlaryna hem bu netije bermeýär. It gözlemekden başga aladamy ýokmy diýip çeşme bir polisiýa işgäriniň iteýelerini aýdýan sözlerini sitirleýär. Galy berse Azatlygyň ýerli habarçysyna görä ýurtda öz işine ustat veterinar ýetmeçilik itleriň saglygyna howp hawandyrýar. Veterinar diýilýän adamlaryň ençemesi ýarawyz itleriň keselini köpden anyklap bilmeýär diýip bir iteýesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köp hojalyk itleri yaramasa kime ýüz tutjaklaryny hem bilmeýärler diýip ol sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde ençeme türkmenistanylaryň sözlerine görä käy halatlarda adamlar itlerini keselden halat etmek üçin adamlara verilýän dermanlardan peýdalanmagy synanýarlar. Bu bolsa käy halatlarda itleriň ölümüne getirýär diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär.
Aşgabatdan soňra Lewawyň administrativ merkezi Türkmenabadda hem döwlet dukanlarynyň öňündäki uly nowatlary emeli ýagdaýda aradan aýyrmak boýunça mejbur edis çäreleri görülip başlandy. Mundan 2 hepde ozal prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň uly nowatlaryň onuň hakasyny awraýdan düşürýändigini aýdyp, muňa näýili bolanyndan soňra paýtagtda dukanlaryň öňünde ýygnanmak gadagan edildi. Täze düzünler laýyklykda öňünde nowaty ýazylan raýatlar diňe satyjynyň jaňyndan soňra kesitinen wagtda dukany harit satyn almaga gelip bilýärler. Aşgabatdan tapawutlykda Türkmenabadda nowatlar dogululygyna gadagan edilmän eýse diňe 4 adama çelini dukanlaryň öňünde ýygnanmaga ruhsat berildi. Bu aralykda beýlik raýatlar öz nowatlary ýetýänçä goňşy jaýlaryň gireleriniň içinde gözü görünmän garaşmaly bolýarlar. Dukanlaryň öňünde polisiýa işgärleri 4-den artyk adamyň nowaty durmagyna ruhsat bermeýär. Haritler hem dukanyň baş girelisinden däldi, arka gapysyndan satylýar. Kimde kim närazilik görkezjek bolsa, polisiýa tutuk etmek bilen haýwa zatýar, şeýle-de jeza hukmyndan nowatdan çykaryp goýar diýip bu ýagdaýlary saýat bolan Türkmenabadly 26 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda eýen bir näçe ýyldan bäri dowam edýän ýeti ykdysady krizis şeýle-de gara bazarda milli manadyň hümmetiniň ýygyderilip açmagy ýylatyň satyn alyş ukybyny düşürdi. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy tewdan nokatlaryndaky gymmat bahalardan gaça durup, döwlet dukanlarynda degişlikde ardan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirdi. Adamlar döwletiň kesitlen narhyndan satylýan subsidiýerlenen haritleri satyn alyp bilmek üçin irsäherden döwlet dukanlarynyň öňünde nowaty durup başlaýarlar. Emma çäkli meşhurda goýberilen harit adatça nowatdaky ähli kişi ýetmän tiz wagtda gutarýar. Döwlet dukanlarynda paýok haritleri ir saat 6-8 aralygynda goýberilýär. Adam başyna her aýda 1,5 litr ösümlik ýagy, 1 litr ahal ýagy, 1 litr günowakar ýagy, 1 kilogram şeker we 1 kilogram tuz satylýar. Soňky wagt towuk budunyň berilmegi besedildi diýip Türkmenabadlylaryň biri 26 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda öňler durly sebäplere görä ýylyň 1-nji çäreginde paýok paýyny alyp bilmedik raýatlar ony 2-nji çärekde hem satyn alyp bilen bolsalar, bu düzgün hem eýýam ýatyrylypdyr. Indi ýylyň islendik çäreginde paýogy alyp bilmeseň, ol indiki çärege geçmän köýýär diýip dukan satyjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň ýol başçylary azy krizisi ýaly agyr sosial ykdysady problemlaryň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Munyň deregine ýagdaýyň agyrlaşmagynda nägile bolýan ýylaty basyş etmäge tinenşärler we dowamly aglaba ýagdaýda diňe dil üstü bilen çäklendiriji düzgünleri ýerýärler. Bu aralykda paýtagtda döwlet dukanlarynda nowaty durmak we harit satyn almak boýunça girdilen çäklendirmeleri bodan raýatlaryň tutuk edilip başlanandygy barada hem maglumatlar gowşýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, polisiýa dukanlaryň goýunda ýygnanýan raýatlary 15 gün içinde tutuk etmek barada buyruk berilipdir. Köplençi saklanýanlar administrativ jogapkärçiligine çekilýär we sosial arlygy bozandygy üçin jerime tezi bar bolýar. Mundan öň Azatlyk radiosynyň beren maglumatlaryna görä, soňky döwürde daşary ýurtlarda okuyan türkmen saly studentleriň dürli wakalarda aradan çykmagy köpeldi. Olar işleyen guruşyk desgalaryna ýüz beren hadisada ýol helakçylygyny we dürli hastalyklar bilen ilteşikli aradan çykdylar. Geçen hepdäniň ahyryna Düýü Moskwadaky Watandaşlar Rus Türkmen Jemgyýeti Galmystynyň Garadawikow adynaky döwlet universitetiniň daşary ýurt filologiýasy bölüminiň 3-nji ýylynyň studenti 26 ýaşly Udyk Cemal Beşerwanyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygyny we onuň gysgaly operasiýa mätäçdigini Azatlyk radiosyna habar berdi. Şol jemgyýetiň başlygy Maksat Saparmuradowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bu arada Galmystanyň döwlet universitetiniň rektorynyň halkara gatnaşyklar boýunça ornunasary Vladimir Imeýew jemgyýete ýüzlendi. Bu yüzleme maňa 22 aprelde mailime geldi Ilistan Üniversitetinden. Olum çekilen prorektor по международному сотрудничеству Imeýew. Bu adam men tanıyan, soňçy meni ýada düşürüp şu haty maňa ýady. Kömek edin diýip. Beşerow Udyk Cemal bizim vatandaşımız 3. kurs okuya, направление около зарубежной филологии, английский, немецкий язык. Я надо заключение, я на приложение, заключение нештатного травматолога. Çok iyi kömek etmeye oldu, sağlığına oyuncu. Yok ben operasyon etmedi, operasyon etmeden yürek bilen oynayan, çok için.
Vladimir Imeev, Türkmen studenti Beşervanın ayağına dören ketele lokmaların koksartroz diagnozunu koyonluğunu, studenti edilmeni kıssıglı operasiyanın bahasının 150-200 min rubla dengdiğini, onu tölemäge studentin ýagdaýynyň ýokdugyny we kömege mätäçdigini jemgyýete iweren ýüzlenmesine habar beripdir. Maksat Saparmuradow, Elista şäherindäki Döwlet Üniversitetiniň ýol başçylary Uzuk Cemal Beşerwanyň sağlyk meselesi barada Türkmen resmiýetlerine ýüz tutmady. Çünki olaryň bu urda tejribesi bar diýär. Tutmadı sebebi olaryň öňküden odatlar var, opyty var da. 17. Awgustda 20-nji ýylda koronavirus zamanında bizim bir studentimiz Atanayev Hıdır diýip olam okuýar hime odat 1-nji kursda. Ona problema boldy. Olar 100 tutdular konsulstva Astrahany Garaýew. Ona da diagnozam koydular, hiç kim cevap vermediler onu. Şoň üçin bile o ýerde konsultun kömek yok, pasosyadın kömek yok. Şoň üçin maňa ýüzlendiler, Maksat Bayramovich bir kömek etip opişistan var diýip. Emma bu maglumatlar doğrusunda Türkmen resmiýetlerinden kommentar alyp bolmady. Düýü Moskwadaky watandaşlar Rus Türkmen jemgyýetiniň başçygy Maksat Saparmuradowyň Azatlyk radiosu bilen söhbetleşigini aýtmagyna görä, olar Galmygystanyň Döwlet Üniversitetiniň Daşary ýurt filologiýasy fakultetiniň 3-nji ýylyň studenti Uzuk Cemal Beşerwanyň saglygyna gowuşmak üçin alady diýerler. Ertir birinji çok iyi bilen barıp aňada kontrakt zaključit etmeli, olar bilen baglaşyk ýapmaly. Näme işler edildi, so doglar onun şortlarını verip bana iyi verirler, bizim aplat eder. Meni düşündürdüm, dinle operasiya diye. 3 gün yatmalı bolmy, 5 gün yatmalı bolmy, doполнительно likasy hemmetini ýadymdy, so kontrakt baglaşyň, student bilen odat şu Eterhana bilen. Onun dokumenti bana iyi verin, benim yüzlenen благотворительный fondlarımız var, dostlarım var, kampanya olabilir. Pulu iyi verip pulu düşür, ondan oğuyla kömek etmez operasyon. Galmygystanyň Döwlet Üniversitetiniň studenti Mälik Berdi Allamuradow Beşerwanyň saglyk problemasyny çözmek bilen bagly Elista şäherine edilýän aladalar barada Azatlyk radiosuna şeýle gurrun berdi. Türkmenler bolup, Türkmen raýatlar bolup, Uzuk Cemal'a kömek etmek boýunça işler alınıp barýar. Maksat Bayramovich bu işler şu BMC'si birinci var pul kömegine aýetjek diýip söz berdi. Şunu diýip bolsa var şu golay günlerde kömek etmeni, umuman şeýle işler alınıp barýar, kömek etmeni çalışýar. Umuman şu ýerde üniversitetiň kollektivleri we Türkmen studentleri bolup şu ýerde guramaly işler alınıp barýar. Uzuk Cemal'a kömek etmek barada. Türkmen aktivistlerinin pikiriçe, daşary ýurtlarda okuyan Türkmen studentlerinin aradan çıkmagynyň artmagyna, olaryň wagtynda saglygyny bejerdip bilmeýändigi, koronavirus pandemiýasy bilen bagly enatasynyň zerur maddi kömek edip bilmeýändigi esas sebäpler hasaplanýar. Resmi Türkmen mediýasy daşary ýurtlarda okuyan studentleriň sosial problemalary barada maglumat bermeýär. Daşary ýurt habar serişçileriniň ýerinden resmi sanaryna görä, diňe Orsiýetde 30 min sany, Türkiýede 18 min 16 sany, Belarusda 9 min 788 sany Türkmen saly student okaýar.